Günde bir sms iberipdir. Bir äjip bir iddia. Biz ähli besirat biz diýe. Maksady näme diýe. Men onu özüm aranda baryp şu Jergelan tarapda biri, ýokary tarapda baryp otursam öz bilen. O näme diýe, her näme ýüregiňe gelse diýe Allahdan diýe. Diýdim her näme ýüregiňe gelse Allahdan bolsa, min şerril waswasil hannas, ellezî yuweswisu fî sudurin nas, minel jinneti wen nas. Bu şeýtanyň weswesesi Kuranda gelipdir. Şeýtan ynsanyň weswese edýär diýipdir. Ve le'atiyennehum min beýni eýdihim we min halfihim we an eýmanihim we an şemailihim we la tecidu ekterehum şakirin. Sen diýipdir bularyň köpüsini öňünden, ardyndan, sagyndan, solundan gelerin. Adamzat meni weswese ederin. Sen muny hak edip bilmersiň. Rabbi a'uzu bike min hamazatiş şeýatin we a'uzu bike rabbi en yahdurun. Ýa Allah, şeýtanyň wesweselerinden men saňa sygynýan diýip, Kuran bize doga öwretdir. Men diýdim, hemme zat ýürege gelýän bolsa, o-da Allahdan gelýän bolsa, pes onda şeýtan çykar onda bir taý diýdim. Hadysda gelýär, Lemmetul melaike, lemmetuş şeýtan gelýär, perişdeleriň elhamy, şeýtanyň weswesesi. Men diýdim, seň aýtýan kimin, bu çarçuwa şere syganak. Ýok, muny diýýär, ähli besiret bolmaly görjek bolsaň diýýär. Muny her kim aňlap başarmaýar muny diýýär. Äjip bir ähli besiret. Ki Kuranyň terjimesine ters. Bulaň hem şu günki gün şuňa meňzeş musulman dogan. Gelip dur ähli biz selefi, biz ähli hadisow, hanefi halys biz, biz falan biz ýok musulman dogan, sap sada edeýin. Keşler selefide-de, henefide-de, henefi halysda-de, we şular telefi işler, belki tekfiri işler. Belki muny tamam jüzleri okydy bar. Başdan aýak. Maturidi, kafir, müşrik. Jemaat tebliğe gitmek haram, kafir, müşrik. Inäleke wahdetul wujud jemaat tebliğde bar, ulamalar bilen küllen kafir, müşrik. Ondan sonra inäleke diyubendiler küllen falan falan diýeni bular kafir, müşrik. Musulman galmapdyr da onda. Musulman kim bolupdyr? Inäleke şu bolupdyr. Kelala tarap diýemde, Kerim Merdahun rahmetullahi medresesi myka diýmäň musulman dogan. Olaň mezhebindesi Hanefi mezhep. Hanefiye paýbent öz nowunda, bular küllen olardan küllen juda musulman dogan.